Ve şuhadai ve salihin el cemaatil muslimin el hazirine vel gaibine ecmain verhamna ma'hum vahşurna minhum bi rahmetike ya erhamer rahimin. Esselamu aleyküm hormatly eziz gadyrdan musulman doganlar, agaýynlar, Allaň myhmanlary. Daşdan ýakyndan boýnumyza parz bolan juma namazyny köpçülik bilen, uly jemagat bilen okaly diýen niýetde gelipdiris. Allah Taala niýetimizi ýetirgeý. Hawa. Atan ädimlerimiz biri bilen günämizi bagyşlap, beýleki ädimleri bilen uly derejelerini özi Allaň özi ata etsin. Özi razy bolýan işlere bizi bir ýollar bilen ugrukdyryp, özi narazy bolýan işlerden bizi alyp goýsun. Hop. Geçen sapar biri hat ýazan eken, bir oglum gulluga gidip barýar diýip. Hawa. Hawa, şo şonam Ylaýym sag-aman baryp gelgeý. Gulluk, gulluk diýen zat hemmemizem bilýäs, hadys, hadysda bar, hadysda bar. Watan goramak da, hadysda bar. Iki göz, iki göz, iki göz bardyr ki, dozahyň otuny öçürer diýip. Biri Hudaý üçin aglasa, Hudaý üçin da, Hudaý bir biri urdy diýip, sökdi diýip däl-de, Hudaý üçin aglasa, birem watany gorajak diýip uklamasa. Watany gorajak diýip. Ana, olam uly zat. Hawa. Ylaýym gidelle hemmesi sag baryp aman gelsin. Keselimiz bar diýip, şypa talabynda bar ekenler, bir iki-üç adam geldi, bir şypa sorap beriň diýip, şolaryňam Allah Taala şypasyny özi bergeý. Allahyň hazynesinde şypa diýen, saglyk diýen köp, gudratyny görkezip, Boýnuna düşgen kesellikleri Allaň özi aýryp taşlasyn. Kimiň müşgili bolsa, bir başyna düşen müşgilleri bar eken, şolaram Allaň özi aýryp, gyn işlerini aňsat etsin Allaň özi. Ha, Bismillahirrahmanirrahim. Ine, o müftilikden, müdiriýetden täze wagyzlar geldi. Nesip etse inşallah täze ýylyň wagyzlary. Şondan asta ýuwaş her sapar bir sahypasyny okarys, Huda buýursa inşallah. Soň wagzymyzy dowam ederis. Älemleri ýokdan bar eden we älemler içinde ýalňyz özüne ybadat etsinler diýip ynsanlary iň ýokary derejede ýaradan, sansyz nygmatlary ynsanlaryň hyzmatyna beren Allatagalaga hemd-senalar bolsun. Salam we salawat soň pygamber Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we sellem onuň maşgalasyna we ashabyna bolsun. Allatagala ynsany biderek ýere ýaradan hem däldir, edenini et diýip, edeniňi et diýip, başyboş hem goýan däldir. Ynsanyň borjy Ýaradanyna gulluk etmekdir. Ynsanyň borjy, ynsanyň borjy etmeli işi, a? Ýaradanyna gulluk etmekdir. Ondan galan wagtlarynda, meselem, 24 sagat bolsa, şonuň birje sagatyny Allaha gulluk etmek, galan 24 sagatyny özüňe işledibermeli. Galan 24 sagatyny özüňe işledibermeli. Onuň görkezen ýolundan ýaradylyş tebigatyna mynasyp ýöremekdir. Ýaradylyş tebigatyna, ýaratylyş tebigatyna. Ýaradylyş tebigatynda näme etmeli? Hemmemizem bilýäs, ine özümiz ýurtumyzda ýatan Ibrahim eden hemmemizem bilýäs, ha? Onuň hekaýasyny aýdyp oturmagym gerek däl. Ýöne ýadyňyza salyp goýbersem, ana Ibrahim eden nämä çykdy? Awa çykdy, ha? Ýadyňyza düşdi ahyr, ha? Awa çykdy. O öňünden bir keýik çykdy. O oňa kömek etjek boldular. Ýok, degmäň diýdi, men özüm diýdi. O paşaňam atam özüňiz bilýäňiz, güýçli at. Yzyndan guwdy, nemem, keýikem gitip barýar, bulam gitip barýar. Çykyp gitdi. Töwerekinde hiç kim galmady. Şonda bir bir mahal bir ses geldi. Eý, Ybraýym, sen diňe şoň üçin ýaradyldyňmy? diýip. Ses geldi, aňryk seredi, bärik seredi, hiç ýerde ses başga adam ýok gepler ýaly. Diňe munuň keýginden başga, özüni münüp ýören atyndan başga. Eý, Ybraýym, diňe sen şoň üçin ýaradyldyňmy? Diýip, hä? Haýran, ýenem kowup barýar, ýenem kowup barýar. Eý, Ybraýym, bu dünýä gelen her bir janly özüne ine ýaňy aýtdym, tebigatyna mynasyp, ýaradylyş tebigatyna mynasyp işleri edýär. Bir sygyr gelse bu dünýäge ýylda bir köle, gölesini berip, bir tanasyny berip, süýdüni berip, bir dogry gelse gurbanlyk bilen gider. Gara, keýgiň tapýan gepini. Bir sygyr bolsa, sygyr bolsa ýylda bir gölesini berip, bir tanasyny berip, süýdüni berip gider. Hä? Bir towuk bolsa, bir ýumurtgasyny berer. Bir dogry gelse, bir iki kilo tüwi bilen olam gider. Sen näme üçin ýaradyldyň? Diňe aw üçinmi diýipdir. Seni ýaradylyş tebigatyň näme diýipdir. Hı? Adamyň ýaratylyş tebigaty barmy ýokmy? Näme ýaradyldy? Ýaratylyş tebigaty, he? Bir pažarny maşynyny sürüjisi bolsaň, he, pažarny maşyny. Pažarny maşynyň suwdan dolduryp, o, melleklere gatnap ýörseň, bir milliondan, he? He, pažar bolan wagtynda Hudaý saklasyn, maşyn bozulyp galsa, ýa suw tapylman galsa, Hudaý saklasyn, he? Eliňden alýarlar ony ahyr. He? Başlyk habaryňy alar sen, ey, ne etýäň sen diýip. He? Skory maşynyny bersele eliňe, balyka gitseň. Hı? Onu özüne etmeli işi bar ahyr. He? Adamyň hem ýaradylyş tebigaty näme? Ine, näme diýip ine? Aşgabatdan gelen muftiýetden, müdiriýetden ine. He? Ýaradylyş tebigatyna mynasyp ýöremek. Olam näme? Ýaradanyna gulluk etmekdir. Ýaradanyna gulluk et. Günde birje saat, günde birje saat, birje o. Birje saat Ýaradanyna gulluk et. 23 saat seňki. Isle ýatyp ukla, isle başga zat. Hop. Adamzadyň durmuşyndaky ýaşaýyşda, ölümde haýsy biriniň iň gowy amallary berjaý etjegini synamak maksady bilen goýlandyr. Diýmek, adamzadyň durmuşynda ýerine ýetirmesi iň kyn iş, götermesi iň agyr ýük diniň we dürs aklyň ýagşy gören, gowy hasaplan, haýyrly diýen işlerini berjaý etmekdir. Adamzadyň dowamly içinde bolan synagynda üstünlik gazanmagynyň ylahy azapdan halas bolup jennet nygmatlaryna gowuşmagynyň ýeke-täk ýoly Ýeke-täk ýoly, Ýaradan Allatagala iman etmek we ýagşy, haýyrly amallar etmekdir. Dinimizde gadagan edilen pygyllar, işler, ýagny günalar beýan edilip, bulardan daş durulmagy emr edilendir. Kurany Kerimde. Kurany Kerimde günah sözi zenb, bilmen ýa-da bilgeşleýin işlenen günah. Hemmemizem bilýäs alty kelimiň içinde Estagfirullah, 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 Estagfirullah Teala min kulli zenbin eznebtuhu amdan ew hataan sirran. Zenb sözi geldi. Zenb. Bilmen ýa-da bilgeşleýin işlenen günah. Isim diýen günäm bar eken, bilgeşleýin ýa bilkastlaýyn işlenen günä. Haty'a diýen günä bar eken, bilgeşleýin işlenen günä. Pysk-pyjur diýip, he? Günä bar eken, boýun bolman işlenen günä. Fuhuş diýen günä bar eken, örän ýigrenji günä. Seýýi'e diýen günä bar eken, erbetlik günäsi. Isýan diýen günä bar eken, magsyýet, garşy çykmaklyk günäsi. Wizr diýen günä bar eken, agyr ýük. Kebire diýen uly günä. We şuňa meňzeş sözleriň üsti bilen beýan edilýär. Bu sözleriň her biri günäniň dürli görnüşlerini aňladýandyr. Allatagalanyň anyk haram edip, ahyretde azap berjek işlerine uly günalar diýilýär. Şeýle işleriň esaslary hadysy şeriflerde şeýle habar berilýär, Allatagala şärik goşmak, Hudaý saklasyn, neuzübillah, hä? Iki huda bar diýseň, neuzübillah, Hudaý saklasyn, hä? Bir gün. Bolup geçen waka, bolup geçen ýaşy bir ýetmişlerden geçen adam, ýaşy bir ýetmişden geçen adam. Taksyga mündik. Eý, ýolda bir boş gitmeslik, o ýaşuly bir wagtdanamy, bäş wagtdanamy diýip dil ýaman bir soraýdym. Goýaýsaň-a diýdi, oň ýaly zatlary diýdi. Haw. Men aýtdym, wagt bolupdyr dämi ahyr 70-den geçen bolsaň diýsem, Ýok, menden sorap oturma oň ýaly zatlar diýdi. Ine, oruslar diýdi, iki taýak bir-birine kakyp diýdi, huda diýip ýörler diýýär. Iki taýakyny bir-birine kakýar, ine şu huda diýipdi. Menem hem hudaýam pul diýýär. Pul diýýär, pul diýýär, hemme zady bitirýän şu dämi ahyr diýýär. Ine, senem adam däl, menem adam däl diýýär, puluň bolmasa diýýär. Pul odam salýan pul, otdanam alyp galýan pul şo diýýär. Hudaý saklasyn. Neuzubillah. Özüm puşman etdim, nirden aýtdym men muňa? Hı? Şärik getirdi. Şirk getirdi ahyr o. Pul meni Hudaýym diýdi. Hudaý saklasyn. Dinden çykyp gitdi, ýöne özi bilenok. Eger-de şoňa eý sen käfir bolduň diýseň, maňlaýyňy kerpiç bilen berýär. Hı? Hop. Jadygöýlük, Hudaý saklagaý, maşgalanyň arasyny bozmaklyk uly günalardan. Arak içen, doňuz iýen bilen depbe-deň. Hä? Jadygöýlük, maşgalanyň arasyny bozmaklyk. Hop, adam öldürmek indi düşünikli. Ýetimiň malyny iýmek, ýetimiň malyny iýmek. Hudaý saklagaý, Hudaý saklagaý, ine märekelerde märeke bolup dur, märekesiz ýok. Allaga şükür, halkymyzda märeke bar. Ýöne ýaşrak ölüm bolsa, yzyndan ýetimleri galyp gitdi. Hä? Bizem baryp ýedidir, kyrkdyr baryp, heý, getire getir, hä, baryp ik gidýäs. Hudaý saklagaý. Bu ýetimmi, zatmy, onusy bilen işimiz ýok. Hawa, tügünjik getirsem, heý, Allahu ekber, biriňem miňe bersin diýip, onam alyp gidip, hä? O ýetimiňki ahyr bu. Aý, näme diýip dur? Uly günalara girýär ýetimiň malyny iýmek. Şonuň üçin hem indi bir bir ýaşuly aýdýar. Hawa, neme düýeçilerde, düýeçilerde indi häzir galyp barýar diýýär, ony ýitip gitdi o zat diýýär. Düýeçilerde öň ýetimiň Nemesine maşgalasynda ýetim bir ýaşrak bir adam ölse öýünde ýetim kalsa naharyna ýa duz salmaýan ekenler ýa duz salsam kemräk salýan ekenler. Näme üçin? Ha, gördüň? Köne däplerimiz ýöne ýitip giden zatda o. Duzy kem salýan ekenler. Duzy kem salsa ahyr iýip bolmaýar ahyr o. Galyp gidýär. Şony halk ikgitip günäkär bolmasyn diýip edýän ekenler şony. Halkymyzda bar zat ýöne ýatdan çykyp giden zat-da. Mümkin bolsa şu ýetimiň märekelerinde bir damkomlara, bir mollalara haýyş bir kömek etmeli. Halk şona bir azrak iýen ýollaryny tapmaly, märekesini kemrak etmeli şeýle dälmi? Märekesini, meselem, jumalykmy, zatmy, oturyşma diýen zatlary aýryp dagy diýip-de, Bir molla gelip, özi gelip bir töwir galdyryp gidäýsin, hä? Bir mollam bir biraz sabyr etip, şu ýetimiňkinden tügünjik alman dursa, başga ýerden iki essesini berer Allah Taala. Başga ýerden iki essesini. Ha. Ýetimiň malyny iýmek zyna, binika gatnaşyk, Hudaý saklagaý, nauzubillah. Binika kimde kim gatnaşan bolsa aramyzda bolmagy öň ýaly adam kimde kim binika zyna eden bolsa tizräk toba etmeli näme üçin karz eken bu karz Hudaý Taala karz etip goýupdyr binika biriniň ýanyna bardyňmy karzyny tölemeli ýa aýalyň töler neuzubilla ýa gyzyň töleýär şuny ýa doganyň töleýär ýa agtygyň töleýär şu zady Hudaý saklasyn Nätmeli, tizräk toba etmeli, karzdan gutulmaly. Hudaý saklasyn, Hudaý saklasyn. Hakykat ugrunda edilen söweşde goşundan gaçmak uzata ýok bizde Allaha şükür. Namysly mömin aýallara zyna töhmetini atmak, ene-atanyň garşysyna gitmek, ak peder diýilem ha, köne dilde, köne dil ak peder diýipdi. Ak bolan, ata-enesiniň gargyşyny alan. Süýthorluk etmek hem uly günalardan hasaplanýar. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, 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 wah. Hop, Bismillahirrahmanirrahim. Geçen saparky nemeden izini dowam ederis. Hudaý buýursa Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden. Ana Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemni indi hemme ýerini aýdyp otursak, geçen saparam aýtdym, taryh bolup gidýär. Bilenjemden aýdaýyn men bilýän ýerlerimi, bilmedik ýerlerim belkim soň nemeden soň jumadan galyp inşörün aýtman gitdiň diýip belkim kömek etseňiz onam goşup aýdaýarys inşallah. Ha. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öýünden alyp çykdylar. Hawa baryp nemeni e, Helime enemiz özüni adamyna, adamsyna baryp Harise görkezdi. Harisem indi atamyz da ha. Haris atamyzam görkezdi. Derrew o diýdi, munda bir zat bar diýdi. Munda bir zat bar. Muň ýaly ýüz görmedi. Şonça çaga senem diýdi, şonçadan şonça wagtdan bäri adamlaryň çagasyny emdirip ýöň. Ýöne muň ýaly çaga gör bir zat bar munda diýip, özüne şuny gepletip dursalar, Düýe gymyldap ugrapdyr, düýe. Ýanynda bir düýesi, bir hor düýe geldi ýanynda. Ola bilen, hä? Düýe-de geldiler. Hor düýe, bir eşeki bilen bir düýe-de geldiler. Hä? Gymyldap ugrapdyr özünden özi düýe. Hä, näme boldy, näme boldy? Ýelini bulk, bulk, bulk edip süýtden dolupdyr. Özünden özi. Hiç zat iýmedi, içmedi, süýtden dolaýypdyr. Derrew saga sag, saga sag ýanyndaky hemme gaplary doldurypdyrlar, şondan süýt galypdyr onda. Hiç zat iýmedi bolmasa. E biziňki neme süýt kän berenok, künjara bermeseň diýip, he? He? Künjara bermeseň dolupdyr. He? Ana, gitge gitdik hemmesi aldyňyzmy, aldyňyzmy, gitdikmi diýip, eşegine mündi. Allaň emri bilen şu eşekem bir aýlawa salyp goýberen at ýaly bolup, eý, bir ýöräp başlapdyr. O eşek ýaňky ýanyndakylardan geçip gitdir. O aňyrkylaryň köňlüne gelmesin diýip, aňyraka baryp bir açyk durup, Soň ýanlaryna gelenden soň ýenem münse ýenem, ýenem öňe diýer. Kim? Üstünde Pygamberimiz bar ahyry sallallahu aleyhi ve sellem. Bereket, bereket. İnşallah Pygamberimiz hormatyna bize bir burak bergeý Allah Taala. Burak bolup git barýar diýe ýaňky eşek. Ýandagylar degişdiler. Eý, eşeke çalyşdyňmy muny? Nätdiň muny? Ýa täze motor goýduňmy diýen ýaly. Çalyşdyňmy, nätdiň muny? Muny ahyr o pahyr rastmyka diýip, ýok, dädemiň kellesi bilen kasam içýän, şu öňki eşekim şo diýip, pahyr içini döküp ýatyr. Ýok, özümi eşekim şo, eý, o degişdik-le zat diýip, pahyr, pahyr sadarak eken-dä. Ha? Şona, şoňa neme edip aýdan bolsa, dädemiň kellesi bilen kasam içýän, şu öňki eşekim şo diýip. Hı? Ana gepiň gysgasy, tiz ap baraly, hemmesini aýdyp oturmaly. Ana öýlerine bardylar, öýlerine bardylar. Birinji gezek häli çaga dogulaly bäri, şu özüni çaga, özünem çagalary bar ahyr. Häli menemizem özüne iki çagasy bar. Çagalary dogulaly bäri birinji gezek ukudan doýup uklapdyr. Uky nämelisini bilipdir. Helim enemiz. Şo güni, şo gije birinji gezek uklapdyr. Näme üçin? Näme üçin diýse, o döwürle şo Beni Saad tiresi, Beni Saad kabilesi suwsuzlykdan, suwsuzlykdan ot zat ýok hiç ýerde gynanyp, hawa, bularam ýaňky süýtden gününi görýär, süýdüni satyp gününi görýär. Şoň üçin hem gahatlyk bolany üçin Kyn günleri başyndan geçirip ýören wagtlary, a bu Helime enemizem süýti az, ýa Abdulla diýen ogly bar, lakaby Zamira diýip, Zamira diýip lakaby bar. Ýa Abdullasy emýe ýöne süýtden doýmany gijesi bilen aglap çykýan eken. Şo güni, şo güni Allaň emri. Şo güni ýaňky Abdullam doýupdyr. Muhammet aleýhissalamy, pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellemi ukudan turuzyp goýmasyn diýip, perişdeler gijesi bilen üýräp çaýkap çykypdyrlar ýaňkyny. Muňa gara. Pygamberimiz ýanynda bolmak nähili? Pygamberimizi sünnetinde bolmak nähili? Hı? Nähili bagtly adam pygamberimiz ýanynda ýatyp, he? Ana, pygamberimizi turzup goýmasyn diýip, gijesi bilen perişdeler üýräp çaýkap çykypdyrlar muny. Her gün arlygyny 2-3 gezek täzeleýän Helime enemiz. bir arlykam täzelemändir. Ne pygamberimiziňkini, ne oňkyny. Allaň emri. Ana. Näme ýada düşýär? Malik ibn Dinar. Malik ibn Dinar, hemmeňizem bilýäňiz, bu 2-3 sany pirde bolup geçen Malik ibn Dinar bir butperez bilen o gygyryşyp, seň diniň dogrymy, meniň dinim dogry gaharyny getiripdir pahyry. Malik ibn Dinar bolmasa gahary gelen adam däl. Gaharyny getirenden soň, o gel onda Haýsy haýsymyzy dinimiz dogry ekenligini ot tassyklasyn diýip, şu oda elini sokupdylar ikisem. Gel, gel diýip, o elini berjek däl, berjek däl diýipdi elini. Şondam elini elini alyp, o ana ikimizkem diýip, Malik ibn Dinar daýawrakdyr-da. Ikisinem elini ota tutupdyr. Ýanmandyr ikisinem eli. Osun ýa ýanynda gördüňmi diýipdir. Meň dinim hem dogry, seňki hem dogry diýipdir. Şoň üçin her kim öz dininde galsyn diýipdir. Osun hiç zat diýip bilmändir pahyr. Giçlik uklamandyr. Ine hemmämizem bilýäs. Bir uklap soň turup okulýan namaz täheccüd bolsa, uklaman okujak bolsaň täheccüdi kyýamul leýl bolýar. Uklaman okasaň, meselem, Sakçyda garawul bar, hä? Uklamaýar pahyr, tähejjüt okajak, hä? Kyýamul leýl diýseň tähejjüt şa, ikisi bir zat. Uklaman okasaň, uklaman okasaň kyýamul leýl bolýar, bir uklap turup okasaň tähejjüt. Kyýamul leýl etipdir-de uklamany ýalbaryp Alladan sorapdyr, Eý Alla bu hikmetiňe men düşünmedim diýipdir. Ahyry bir uky gelipdir gözüne. Irkilipdir, düýşünde ses gelipdir. Seni eliňi ýanynda durany üçin ummaty Muhammadyň hormatyna, seni diniňiň hormatyna şonuň elini ýakmadym diýipdir. Ummaty Muhammadyň hormatyna, ummaty Muhammadyň hormatyna, seni diniňiň hormatyna şony elini ýakmadym diýipdir. Indi pygamber bilen bolan Abdyllanyň ýagdaýyny düşüniň. Pygamber bilen bir kökse, bir gökse paýlaşan, he? Onu ýagdaýyna düşüniň. Näli bagtly adam. Inşallah inşallah kesellere şifa bersin. Operasiýa girjek diýe kesellere şifany Allaň özi bersin. Hop. Indi o hemmesini aýdyp oturmaly ha. Ertirden başlap, ertirden başlap bereket başlandy. Her gün, her gün özüni goýunlaryny we birje düýesi bilen eşekini alyp gidýärler. Hawa. Gelinleri dolup gelýär, doýup. Semremesem doýup gelýär günde. Arky goňşularyňky doýanok. Goňşularam gygyryp çagalaryna şolany bakan ýerinde bakyň sizem diýip. A şolany bakan ýerinde bakanda peýdasy ýok. Şolar ýaly düşünmese. Şolar bakan ýerinde bakanyň peýdasy şolar ýaly düşünmese. Düşünmese, şolar ýaly düşünmese. Ana Şolaryň bakan ýerinde wagty kahyr diýse, bir, bir zat bar diýip bir bahana bilen, bir bahana bilen öýüne barýan ekenler. Aýallar. Hä? Erkek adamdan kän syr bilip bolanok. Aýaldan bir açyk nemet goýberseň bar zaty hä? Gelip Gelip Helimeň ýanyna gelip, Eý, ondan-mundandyr gepleşip bir bir gowuja işleri tapaýypsyň-aý sen bir, nirden tapdyň muň ýaly işleri diýip, Ýok, men tapmadym. Çaga-da bar, goýsaň-a indi aldap oturma, çagadam şuň ýaly işi bolarmy ahyr? Haw, aýdyber nirden alanyňy, bizem pulumyz ýetenok muň ýaly zatlary almaga, şondam dym bolmasa iskek goýaly aňry-bäri diýip, Ýok ahyr, şondan şo gelip duran iş çagadan şo ynanmany ýanyna baryp iskak görsele şondan. Bä diýipdir. Ýetim bu diýip alman gelenimiz biz özümize zelel etdi diýip pişman etdirler. Soňky pişman Ha, düşünik. Ana düşünikli. Ha? Bir Kerweniň sakçysy gysga aýdaýyn, bir ker, kerwende öňki döwürde sakçy bolan agyr, kerweniň, he, kerwen gorap ýörüji bolýan. Şu ýolda kerwen dinjini almaly agyr kerweniň. Ýolda bir ýerde togtasala, hawa, togtap hemme çaý suwuny içenden soň. Uklapdyrlar, uklanda kerweniň sakçysy uklamaly däl. Hawa, kerweniň sakçysy galyp gitipdir, uklaman. Hawa, e bulam pahyr oturyp bir açyk irkilendir, garakçylaram gelip basypdyrlar birden. Bulam gygyryp ýetişmändir, pyçakam bokurdagyna goýupdyrlar. Hawa, gygyrsaň gitdiň diýip. Pahyr gygyryp bilenok, janam gerek. Dalak gitipdirler, hemme zada zat ýok diýe. Ertirisi turupdylar aňyrkylar. Haw, nirde zatlar nirde? Eý, garakçy alyp gitdi. A sen nirdediň? Menem şu ýerdedim. Haw, näme üçin güýjüň ýetmese bize näme üçin aýtmadyň? Näme üçin gygyrmadyň ahyr? Gygyrmana goýmadylar diýipdir. Pyçak daýadylar bokurdakyma. Isleseňiz häzir gygyryp bereýin, näçe diýseňizem diýipdir. Häzir näçe diýseňiz gygyraýyn diýipdir. Indi gygyrandan peýda barmy? Peýda ýok. Şeýtanam adamyň ömründen we düşünjesinden ogurlaýan eken. Wagt geçenden soň adam düşünýär, Wah-eý diýýär, soň peýda berermi? Peýda bermez. Peýda bermez. Hudaý Taala Kurany Kerimde aýdýar. Ve ci'e yevmeizin bi cehennem yevmeizin yetezekkerul insan ve enne lehu zikra. Ha? Käbir adam diýe ýaşlygynda, ýaşlygynda toba eder, käbir adam ýaşlygynda toba eder, käbir adam ýigit bolandan soň toba eder, käbir adam ýaşy ulalandan soň toba eder, käbir adam öljek wagtynda toba eder, käbir adam ölenden soň diýe. Be, oň ýalysam bolýan eken. Ölenden soň toba edýär. We ji'e ýewmeizin bi jehennem, jehennemi, dozahy getirsele gözüni öňüne, dozahy gözüni öňüne getirsele, dozah diýenem näme diýsem, daýaw at ýalym, daýaw öküz ýaly pyşnap dur, hur-hur edip, gerek zadyny ber maňa diýip, tekadu tameýazu minel gaýz, şu gazapdan ýyrtyljak, bölünip gitjek bolup dur. Şony görüp, ýa dozahy görüp, gorkup, toba edýär diýýär. Toba etdim, ey, to goýdum men hem mazar diýip aýdýar diýýär. Indi ölüp gitdi o aňyrda indi o. Toba etdim, goýdum men hem mazar bu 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 etmeli däl eken bu zatlary diýip aýdýar diýýär. We enne lehu zikrahi bir peýda berermi diýýär Hudaý Taala. Peýda berermi indi? Peýda bermez. Hä? Ýa kerweniň sakçysy ýaly peýda berer indi o gygyrany. Pygamberimiz şöýdüp 8 aýlyk boldy diýe, 8 aýlykynda pygamber de o 8 aýlykynda gepläp ugrapdyr. 8 aýlykynda gepläp ugrapdyr. Alla Alla diýe diýe Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o aňyrky çagalara meňzemeýe diýe iki gepeniň biri Alla diýip goýberýär diýe. Hä muňa hüýdi köp aýdanymyzdan bu diýip özlerinçe hüýdi köp aýdanymyzdan bizden bar hä gelille Alla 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 diýse hä Hawa. Hä şuny ýatlap galan bu şony şony aýdýar bu diýip hä? Hı? Çaga 8 aýlyga çenli, 8 aýlyga hemişe aýdýar, 8 aýa çenli çaga Allah Allah diýip, ýa Allah diýip, iňňe diýen ýa Allah. Allah Taalanyň 3000 sany ady bar. Şolardan birem o çagaň sesi. Täze doglan çagaň Allahyň 3000 ady bar. Şolardan biri Ýaş çagaň, bäbegiň sesi. Şo çaga sekiz aýa çenli sökmek bolanok. Indi çagasyna söken adamam tapylýar-da. Sesini aýyrsaň sesini öçüreý. Ýatyp bolanok diýip gelene pahyr gygyrýar-da. Hä? Ýadan bolup. Uklap bolanyň nätdiň-ä, aýraý sesini diýip. Käbirleri aglaberseň gözi garalýar diýýär. Hä? Ha, şeýdip 2 ýaşda 2 ýaşda süýtden aýryldy Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem müddetem doldy. Süýtden aýrandan soň indi Bu çagadan şonça peýdalandyk, ynsapam gerek diýip, Helime enemiz Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemni eltipdir öýüne. Ana, Emine enemizem owadan aýallardan, garaňky jaýdan. Aý ýaly bolup gapyny açdy diýe, derrew çagasyny bagryna basyp, iki ýyldan bäri görmedi, çagasyny bagryna basyp, şu doýup bilenok çagasyndan, öpüp ýatyr, ogşap ýatyr. Hawa. Derrew geýimlerini çalyşdy. Hawa. Indi näme diýjekini bilenok. Mundan aýrylasy gelenok Helime enemiz. Onsoň çaga siziňki diýipdir. Hawa. Men-ä hakym ýok diýipdir. Ýöne diýipdir, indi alyp gitjek-dä pahyr. Şu bereket bolup dur-a obada ahyr. Pahyr alyp gitjek. Çaga siziňki, men-ä hakym ýok, ýöne häzir diýip şo şo döwürde Mekgede kesel bolup duran eken. Weba keseli, yssytma kesel. Hawa. Bärde keselem bar eken, bir ýukup goýaýmasyn diýibem bir gorkup durun, ýöne özüň bilýäň diýipdir. E, ýok, ýok, hiç zat bolmaz diýip, neme etjek bolsa, şu mahal Allaň emri bilen goňşulardan ýygy sesi gelipdir. Waý dat, gitdi, gitdi diýip. Goňşulardan biri weba keseli, yssytma keseli bilen biri ölüpdir. Şoňa gaty gygyryp, gaty ses bilen aglapdyr. Mundan derrew tisginip gidip, hawa, Emine enemizem, Eý, bolupdyr ýagşy, ýenem birazjyk sizde bolaýsyn diýip, köne geýimlerini alyp, dym bolmasa geýimini ysgap ýöreýin muny diýip, isgemek üçin alyp galypdyr. Ýenem özüne gaýtyp beripdir. Ana, Hemme hasabaty berdi, ine şöyle şöyle şeýtdim, zat etdim diýip hemme hasabaty berip, soň yzyna çagany yzyna alyp gaýtdy, begenip, begenip, ana öýüne getirdi. Hawa, oba gelenden soň Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 2 ýaşda Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem özi haýyş edip, menem gideýin goýun bakmana diýip, magal Iki ýaşda. Menem gideýindir goýun bakmana diýip, ho, ýok, sen goýun bakmana gelmediň bäri. O seni bereketiň bilen biz maşgalamyz aýlanyp dur. Sen sen goýun bakmana laýyk däl diýsem, pygamberimiz aglajak bolupdyr. Göz ýaşyna durup bilmän pygamberimizi Allaň emri bilen goýun bakmana iberipdirler. Goýun bakmak. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hemme pygamberlere goýun bakdyrypdyr. Näme üçin? Jogapkärçiligi duýsun diýip. Goýun bakanda ahyr, he? Ene-ata, ene-ata gany goýuny bakyp geldiňmi? Hawa, suwa eltdiňmi, suwuny içirdiňmi? Hawa, aç boldy ahyr. Meselem, sygyry bolsa, düýesi bolsa, Haw, boýnundagy ýüpüni neme etdiňmi? Gepiň gysgasy, hä, köňlünde bir zat döresin, jogapkärçiligi duýsun diýip, Küllüküm ra, küllüküm mes'un an ra'iyyatihi diýip, Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, siz hemmeňiz çopansyňyz diýe, her bir çopan el astyndaky goýunlara jogap berişi ýaly, sizem el astyňyzdagylara jogap berersiňiz diýe, ärlere. Sizem el astyňyzdakylara jogap ber, aýalyňyza we maşgalaňyzdaky çagalara jogap berersiňiz diýe. Hä? Hemme pygamberlerde çopançylyk boluşy ýaly pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem 2 ýaşynda, 2 ýaşynda öz zähmetim bilen çörek iýeýin diýip, be. Öz zähmetim bilen çörek iýeýin diýip goýun bakmana gidipdir. Indi wagtymyzam kemeldi. Huda buýursa inşallah indiki sapar yzyny aýdarys Huda buýursa. Hawa. Jumanyň hormatyna. Şonça yhlas bilen daşdan ýakyndan gelipdiris. Şu okuljak jumanyň hormatyna Allah Taala näme sorap ýören bolsak, şu soran zatlarymyzy hemmesini bergeý. Hawa. Käbir adamlar gelip sorap duran zatlaryny birme-bir aýtyp bilmesek-de, hawa, şu adamlaryň özlerini köňlünde näme zat bolsa şulary bergeý Allah Taala. Kesel bolsa keseline şypa, müşgili bolsa müşgilini aňsat etsin Allah Taala özi. Wagzymyzy öňünde aýdyşymyz ýaly, Allatagala özi razy bolýan zatlary bizi bir ýol tapyp ugrukdyrgaý, ugrukdyrgaý bir ýol tapyp, özi narazy bolýan zatlardan bizi alyp goýsun. Şuň ýaly zatlaryň ýanyna bizi eltmesin. Allatagala perzentlerimizem akylly-huşly etsin. Ynsaply, towfykly etip, şulany bagtyna, tagtyna süýenip ýaşamak bize nesip etsin. Hiç haçan näçemka diýen sözi hiç haýsymyza aýtdyrmagaý. Bu mümkinçilikleri berip goýan Prezidentimizem mümkinçilik berip dur, wagyz aýdyp otyrys, mümkinçilik berip dur, özi müdiriýetden, müftiýetden wagyzla gelip dur. Şu mümkinçilikleri berip goýan Prezidentimizem jany sag bolup, başy dik bolup, elmydam bela-beterlerden gorap, üstümizde Prezident bolup dursun, baýdagymyzam hemişe pasyrdap dursun. Ahyry dawahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Kan halkymyza, Prezidentimize dileg. Allahdan Hudaýymyz kabul bolsun.